Ýa şular haýsy dessandan aýdyp bereýin, Harmandäli, Bezirgen, Arap daňan, Göroglyň oýlanyşy, Hüýrlukga, Hemra, Şasenem, Garyp. Gaýly? Gaý gaýly haýsy? Şasenem gaý. Harmandäliň başy gowumy, ortasy gowumy, aýagy gowumy diýse, ortasy gowy diýer çykdyjak çaý. Orta arasyny aýdyp beräými? Harmandäliň haýsyny aýdyp beräýin? Uzak dessan-da, üç-dört sagat aýdylýar. Başyndan aýdaýmy, ortasyndan aýagyndan aýdaýmy diýsem. Haýsyny? Gowy ýeri Harmandäli, ortasy. Harmandäli. Bagşyň laňňyl diýenem ýeterlik diýeň. Keroglyň piriň ýanyna barýan ýerinden başlaberen ýaşulylar onda. Al haýranjyk habary kimden eşitse Adal Çanybiliň soltany Görogly begden. Görogly beg atarmançylykda, çaparmançylykda, hilegärlikde, arslanlykda, mertlikde, batyrlykda, gaýduwsyzlykda, jalaýlykda öňüne çykan adam bolman. Dünýäde iki bolsa, biri ýeke bolsa Keroglyň özi. Kerogly beg Harman däli gyzyň ady, owazasyny eşidip janym, şular ýaly mert gyzdan, şular ýaly batyr gyzdan, şular ýaly daýaw pälwan gyzdan, Alla tagalla myradymyzy hasyl edip bize-de bir perzent bermezmika diýip tamakinçilik bilen Harman däli gyzyň ýanyna baryp, Aýdyşyp, ýeňilip, göreşip, ýykylyp bolmady. Pirimiň ýanyna baryp, gaýtadan pata alyp gaýdyp, täzeden gelip, muny bir görmesem bolmaýar diýip, Aşyk Aýdyň piriň metjidine garşyn gaýdyberenek. Az ýatyp, köp ýöräp, birniçe gün ýol ýöräp, şähriş Bossan ýurdunyň bir ýaly çetinden ýetip geldi. Gelip ýetene hem çeteýli baýyň öýi bolsa nätjek. Baý Keroglyň atyny, ýaragyny, haýbatyny, sypatyny, üsti-başyny, murtuny görüp, Häý, özüň-ä ýigit bolsaň-a, bir ýurduň han-soltany bolsaň gerek. Keroglynyň atyny tutup, atyny getirip, daňyp, Keroglyň özüni töre geçirip hyzmat etmäge başlady. Keroglyň öňüne getirip ýatyr, getirip ýatyr, Keroglam getirilen zady getirilişi ýaly beýle atyp ýatyr. Baý daňdana çen hyzmat etdi, Keroglyň ýanyna gelip aýtdy, Inim, daňdana çen hyzmat etdik. Saňa çaý berdik, nahar berdik, öňüne artan-süýşen zad-a bolmady, inim, adyňy soramadyk, aslyňy soramadyk, hiý, nirden gelip, nirä barýaň sen diýdi. Al, baý aga, men aýtsam, gezip ýören sähraýy türkmen men, öňüme zat goýsaň, yzyna zat tama etme menden diýdi. Adymy aýtsam, adyma Röwşen diýerler, aslym Çardagy Çandybilinden. Şu wagta çenli ogrulygyndanam gaýdamak, baý aga, jümrüligindenem, adam öldürmesinden, aragyndan, tireginden hiç gaýdan zadym ýok meň. Indi pälimden gaýdyp, Aşyk Aýdyň piriň ýanyna baryp, şoňa bir aý 40 gün hyzmat edip, dow bolaýyn diýip barýan men. Pah, inim, ýaman gowy niýetiň-ä bar eken. Menlik näme hyzmat, baý aga, senlik artykmaç hyzmat ýok. Men gelençäm atymy saklasaň bolýa, emma atyma bir zat bolsa, atymy özümden ýagşy görýändirin, senem idil edip goý meni diýip barýan-a. Emma ýaňky Kerogly beg eline kisä urdy, bir gajawuç teňňe eline ildi. Baýyň eline tutdurdy, Al, atyma gowy edip serede gör, pa, teňňäni görende baýyň gözleri alyp sataryň gözi ýaly ýalpyldaberdi-ow, Häý, arkaýyn bol, arkaýyn bol inim, şu atyňy özümdenem zyýada edip saklaýyn. Başga näme hyzmat? Al, aga, meni uruşda gören bar, galmagalda gören bar, bazar-söwdada gören bar, ýolda-yzda üsti-başymdan tanap heläk edip ýörmeseler ýagşy meni. Maňa bir ýolda-yzda tanalmaz ýaly köneräk güpbi-süpbi don berseň. Köne diýseň näçe diýseň tapylar inim täze diýmeseň we diýip gymmatlansaň sataryn diýip bir topar güpbini basyp goýan eken baý. Bir çetinden çykarmaga başlady içinde ol okarragy Kerogly bege boldy. Kerogly beg muny geýägede bilinden mäkäm guşady boldy bir güpbi çopan şundan gaýdyberdi Aşyk Aýdyň piriň metjidine garşy. Şo ýol bilen gelýedi emma ýoluň eteginde Bir okan gassaphana bardy, gassaplaň kimsi sygyr soýup, kimsi goýun soýup, kimsi öküz soýup, kimsi düýe soýup, etmäge işlerini gutaryp, gözi garnyndan doýan gassaplar güýmenje tapman durdular. Esewan etseler, aňyrdan bir daýaw ýigit ýetip gelýär, Pah, pah, öz-ä ýaman oýnatga meňzeýär, daýaw adam oýnamaga oňaýly bolýar diýýär, janym gel şuny bir gelende oýna aldyrsyn diýip. Kerogly deňine ýetende ýigitleň biri çykyp, Essalawmaleýkim, ýagşy ýigit, waleýkimessalam. Ýagşy ýigit ýol bolsun, Hudaý berse bol bolsun, ýagşy ýigit nirä barýaň, Aşyk Aýdyň pire barýan, pire baryp näme boljak, nesip bolsa sowap boljak diýdi. Bä, inim, ýaman gowy niýetiň-ä bar eken, emma bu bolşuňa seni Aşyk Aýdyň pir sowap edip alarmyka? Hä, alman nämem bar meniň? Äý, ýüzi-gözüň, murtuň, haýbatyň-la günde 40-50 adamyň başyna ýeteýin diýip dur, Aşyk Aýdyň pir seni görse gorkar-a. Hä, Aşyk Aýdyň pir diýeniňiz ýigitler adam görmedikmi? Wah, adam gören inim, adam görse-de sen ýaly adam-a gören-a hä diýdi. Äý, onda nädip gitsem gowy bolýa ýigitler? Al, iň bolmanda piriň ýanyna barjak bolsaň, sopuçylrak bolup gitseň bolmaýarmy, sopuçyl bolup? Sopuçyl diýeniň niçik bolýar-a? Sopuçyl diýeniň kellesinde bir sowa, kelle bolar, bolman silkme telpek bolar. Egninde sowy don, sowy köýnek, sowy balak, messi köwüş bolýa sende bu zatlaň birem ýok inim. Äý ýigitler kelläni agyrdyp oturmaň bir işim bitse bir peýda, özüňiz gassap ekeniňiz heriňiz bir deri berseňiz obada iň ökde telbe ussa özümlim men diýdi. Oýnajak bolup duran gassaplar hersi bir dürli derini getirip Keroglyň eline tutdurdylar. Ömrüne telpek tikip görüpmi. Derileň uçlaryny biri-birine çatyp-çatyp kellesiniň üstüne atyp goýberdi götüniň üsti bilen ýapyryp duran telpek boldy ýaňky. Ýigitler gelişdimi? Pah! Gelşende dagy hömür öňünden adam çykmaz ýaly boldy. Gidiberin! Öňüne geçip seretseň ak telpek, yzyna geçip seretseň gara telpek, bir gapdal mele, bir gapdal şiraly, her gapdal bir adam bolyp gelýär Kerogly begiň. Biri gygyrdy, Ýigit, çarwaň iti diýipdirler, eliňe taýak-saýak alyp git. Kerogly beg daş-töweregine esewan etse, bir garyp-pukara jaý zat salsam eýwanyma gaş derek bolar diýip bir derek ösdürip oturan eken. Ýaňkyň boýy dört-bäş metre ýeten daşyna çataýlap itden-guşdan, suwdan, maldan, garadan, adamdan, bar zatdan gorap saklap oturan eken. Kerogly muňa serediýip durup, Janym, Şu goranmaga taýagam bolýa şi. Piriň ýanyna barsam maňa hasa-da bolýa diýäge-de. Deregi gelip gujaklap bir çekdi damar-samar bilen goparyp aldy. Damarlary aýyryp gapdal şagalaryny aýyşdyryp. Kerogly beg ýaňky deregi aýagyň ujuny bilen basyp deregiň ujunam döwdi-de süýräp gaýdyberdi. Düşdi araba ýoluňam bir ýan çetinden ýoluň o ýanyna bir geçip bu ýanyna bir gezip ala tozan bolup gelýä. Gelen ýerine oýlanyşyp gelýä janym men piriň ýanyna barsam, bulam bir çala sowat pir bolsa ýandagyny çabyp külüni atyp hyzmatyny edip ýörsem, gel öňürti muňa bir sowal berip göreýin. Eger sowala jogap berip bilsä muňa är ýaljak sowy duraýyn sowalyma jogap berip bilmese ondan pir menden mürrit bolýam diýip. Gelen ýerinde ýaňky jarçy ala-ala gykylyk edip gelýärdi, Aý, pirim salowmaleýkem, pirim öýdemiň öýde bolsam daşary çykawer diýip. Emma Aşyk Aýdyň pirem metjidiň kybla tarabyna çykyp tebsi sanap otyrdy güne işläp. Esewan etse bir bela ýetip gelýä. Janym meň metjidime muny ýaly arwah, muny ýaly jyn, şeýtan gelmegem bolardy, her bir her bir şeýtany dep edýän dogalam bar, şony okap seni dep etsem gerek diýip. Pir doga okyar, Kerogly beg güýjese güýjedim, pedelen hakna şeýtanmy bu jyn arwahmy? Emma estapurallah bir bela gelýä diýip, pir içeri girdi, Kerogly begem oňa çenli ýetip geldi. Metjidiň gapysyndan kelle dok, pirim öýdem-öýde bolsaň salowmaleýkem! Äý, oglum, assarak geliberseň bolmaýamy, assarak, ker adam barmy bärde? Äý, pirim, geleniňi bildirip gelmeseň bolýamy, pirim? Epba, pirim, men saňa bir sowalyjy geldim. Sowalyň bolsa çakarrak ber-de git oglum şu ýerden, düzüwli adama meňzäňok sen diýdi. Emma Kerogly beg şu ýerde getiren deregini saz edem. Aşyk Aýdyň pire garşy garap, Hakdan inen bäş närsäniň ozalbaşy seri näme? Dördi dilli, biri dilsiz başyndaky per näme? Aşyk Aýdyň pirem asmandan inen gara gazma dutary eline alyp çekibräge-de düzüp. Hakdan inen bäş närsäniň ozalbaşy Bismilladyr. Dört kitabyň biri Hyjwet, biri Jebraýyl perdir diýip Kerogly beg daşdan, Aşyk Aýdyň pir içden biri-biri bilen aýdyşyp bäşgeleme soraýyp gör bak näme diýýär. Hakdan inen bäş-närsäniň owal-başy peri näme? Dördi dilli, biri dilsiz başyndaky peri näme? Hakdan inen bäş-närsäniň owal-başy Bismilladyr. Dört kitabyň biri Kişwer, biri Jebraýyl peridir, biri Jebraýyl peridir. Bäş-bäşden ýokary metjit, metjidiň mähraby näme? Onuň içindäki murguň ady näme, iými näme? Bäş-bäşden ýokary metjit, metjidiň mähraby birdir. Onuň içindäki murguň ady Käbe-i Nurdur, ady Käbe-i Nurdur. Ol kim tä eneden boldy, Atasyna nika kyldy. Röwşen ýeri nesil galdy, Äri näme, zeni näme, Äri näme, zeni näme. Aýdyň ýeri ýandy janym, Wepasy ýok. jahanyň, Eý, beýany ýok bu jahanyň, Adam ata How enäniň hem atasy, hem äridir. Ah, ýar-eý, gel ýar-eý, eý, Eý, Adam ata How enäniň hem atasy, hem äridir. Ol kimse eneden boldy, atasyna nika kyldy. Röwşen aý diýen nesil galdy äri näme deni näme. Aýdyň diýer ýandy janym peýany ýok bu jahanyň. Adam ata How enäniň hem atasy hem ärdir oglum diýdi. Pirim bet kyldym hata kyldym pirim dag ýaly günäm bolsa dar ýaly edip geçiwer diýip aýagyna baş goýup çabalanyp ýatyr. Eý oglum nä habar bilen geldiň sen habaryňy beriberseň bolmaýa wah pirim men saňa uzak ýoldan aýak gabardyp maňlaý derledip är ýaljak sowuk bolmaga geldim pirim. Aý, sowa bolmaga gelen bolsaň, oglum, ýüzi-gözüňi bir göreýin, kelläňi bir galdyr sen, nädip ýatyrsyň, jan oglum, diýdi. Kerogly beg kelläni galdyryp, Aşyr Aýdyň pire seredende, Keroglynyň gözleri Aşyr Aýdyň piriň içinden parrany geçdi. Wala, oglum, sen sowa bolmaga geldiňmi, hawa? Sowa bolmaga geleniň çynyňmy, oglum, hawa? Sowa bolmaga geleniň çynyň bolsa, oglum, gelen yzyň ýel çalmaka şörde gaýnap, gelen-giden adamyň yzy üzülmäni, akyp durmaýam-a pirim adamlar, diýdi. Häý, oglum, sen eneňden dogan wagtyňda süýdemmänsiň, sen gepempsiň sen. Gel, seni ýöne näme-de bolsa et, oglum, sop edip alsam alýan ýöne ozal-ahyry hezil berjek adam-a däl sen. Oglum, sopy boljak bolsaň, sopuçylygyň her bir, her bir şertleri bar, şolara boýun boljak bolsaň gal sen, oglum. Äý, näme şerti bar oň, pirim? Sopy boljak bolsaň, oglum, birinjiden Hudany bir bil. Resuly berhak bil. Bäş wagt namazyňy oka, namazyňy kaza goýma, arak içme, tirýek çekme, beň çekme, kişiň gyýbatyny etme, bet işlerden saklan. Murtuňy aýyr, sakgalyňam ösdür diýdi. He, pirim sow bolmagyň kyn zad-a ýok eken. Emma şu bir şerti ýönekäm bir göwnüme ýaranak. Haýsy göwnüňe ýaranak oň? Äý, pirim şu murty aýyr, sakgaly ösdür diýen şunyň bir hilek bolup dur-da, pirim, oň nämesi bir hil? Pirim murt diýeniň duşmana haýbat by. Duşmana haýbat bolar ýaly meň metjidimde saňa duşman ýok. Seň metjidiňde maňa duşman bolmasa dünýäň ýüzi maňa duşman. 360 sanagam sopyň bar diýip sen içinde dälirägi bardyr gyzmagy bardyr. Barsak arasyna gepleşsek gepimizem tersleşägede ursak güpbeme güpbe depbeme depbe şapbatma şapbat ýymrykma ýymryk sakgaldan aýlap alyp ýelmäberse daňlanmaly ýaly gitjek ýerim bar meň pirim diýdi. Ondan pirim senem murtuňy ösdürip sakgalyňy aýyrsaňaý diýen waý. Aýdylany etjekmi sen ýa gelen yzyň ýel çalmaga şörden gitjekmi? Äý bolýada pirim aýyr diýseň aýraýynda aýrandan-a bir aý 40 gün aýrandan soň sakgalyna gaýyr çökdüm gaýtadan ösdürip bolýaraýda diýdi. Kerogly beg murtam aýyr diýen boldy. Kerogla giden sobulaň geýimlerini getirip bererler köýnegini geýjek bolsa kellesinden geçenak balagyny geýjek bolsa injikden geçenak. Emma Kerogly bege gaýtadan bir soby köýnek, soby balak, soby don, hemme messi köwşüni taýyn edip getirip berdiler. Kerogly soby geýimlerini geýenden soň Aşyk Aýdyň pir aýtdy, Al, oglum, şu bir meň maňlaýyma geçip, bir aňry ýüzüň bakyp otur, oglum, saňa sopuçylygyň niçik gelşini bir göreýin jan, oglum, diýdi. Kerogly beg näme soby geýimini geýip, Aşyk Aýdyň piriň maňlaýyna geçip, arkasyny görkezip, aýbogdaşyny guryp oturdy. Aşyk Aýdyň piriň aş tagta ýaly ýeňselere gözi düşdi-ow, Häý, oglum, bu ýeňseler bilen ozalda-ahyrda hezil berjek adam-a däl sen, ýöne alsam aladym seni. Häýt, Röwşen jan oglum, hany bärik gel. Al, oglum, seň ataňa kim diýerler? Atama bilmen men, pirim. How, eneňe kim diýerler? Enemem bilmen men. Onda nä ýerden ýeke çykdyňmy sen? Aý, pirim, näme diýip oýlasaň oýlaber özüň diýdi. Bar onda, oglum, 360 sany sopyň ýanyna baryber. Özleri seni elip ýazjak ederler. Baryber şolaň ýanyna, senem indi şu günden şeýle röwşen sopy bolýaň diýip. 360 sopyň ýanyna Kerogly beg gaýdyberdi, gelen ýerine, Pirim, ýa olar meni elip ýazjak eder. Ýa men olary elip ýazjak ederin, birden birä bolar özi diýip deregini süýräp gaýdyberdi. 360 sopyň arasyna düşüpdir bir dowul biziň aramyza bir sopy gelipdir. Özi ýaman daýawmyşyn özem kelle saňrakmyşyn gowy edip çaýyny ýetirseň bir aýda çapjak ýandygymyzy ýekeje özi bir günde çapýamyşyn diýip gep edip otyrdylarda. Şo wagty näme Kerogly beg gapydan kelläni sokup Essalawmaleýkim diýip dur. Gep edip oturan adam üstüňe gelse özüňe belli. Hiç haýsy geplemäge gep tapman näme diýjeklerini bilmän otyrlar. Oňa çenli Kerogly beg içeri girjek bolup ýan gapdallap girjek boldy bolmady. Beýle gapdallap girjek boldy bolmady. Bu adamjyk meň gapy nähili gapy aýtdy diýip. Bat bilen ýüwrüp gelip burranda gapy sapy bilen şakyrdap içeri girdi muny gören sowbular aňk-taňk bolup galady. Eý sowbular kän menden gorkubermäň. Menem baýaky siziň ýanyňyza gelen Röwşen sowby men. Äý menem sowy diýenden soň nä sowy sowydan gorkýamy. Salowmaleýkimden salowmaleýkim salowmaleýkimden salowmaleýkim. Essalowmaleýkimden salowmaleýkim diýdim salam köpeldiberdiler arasynda men ýaly ejizeräk biri bardy aýlanyp aýlanyp gelip ýene salowmaleýkim diýip ýördi. Myhman sopy diýip töre geçirip oturtdylar. Törde oturan ýerinde Howwa şeý diýip sopylara gözüni aýlap birine allanyp seretse olam ýüwürip gelip salowmaleýkim diýip ýördi. Janym şu daýawlygy bilen Şu haýbaty bilen, şu sypaty bilen muňa sopy bolmak nämä gerek bolduka? Ozal kär nämekä muň? Äýt, inim, seň adyňa kim diýerler, adyma Röwşen diýerler. Röwşen bolsaň, inim, sopy bolanyň çynmy, çyn, çynyň bolsa çökçüp otur-a, çökçüp, diýdi. Keroguz çökçüp otyr, çökçüp otursa-da gapdaldaky ýassyga gyşaraýyn, gyşaraýyn diýýär. Oturan wagtam beýleki sopylardan bir metr, bir ýarym metr belentde otyr, depelerinden gözläp otyr, janym. Aý, inim, seň ozal käriň nämede diýeň, inim, diýdi. Aý, ýigitler, meň ozal kärim-ä tebipçilikdi meň. Baý-bow, ozal käriňem pes eken-ow diýeň. Oň nämesi pes oň? Şu daýawlygyň bilen, şu haýbatyň bilen, şu sypatyň bilen oň o ýerini sypalap, muň bu ýerini sypalap, ýara daňyp, derman berip ýörmek sen ýaly daýaw adama gelişemeýd-o diýdi. Heý, ýigitler, bilmediňiz. Allatagallaň beren müňde bir derdi bar. Diňe bir derdine derman ýok galan bar derdini dermany bilen berýär oň. Hemme dertleri sypalap sermeläp oturmaýarlar ýigitler käbir käbir dertler bar gözüňi alarsyňam gowulaşyp gidiberýär diýýär. Äý ondan şu wagt inim sende nämäň dermany bar? Topla kän kelläni agyrtmaň. Şu toplaň içine gaýdanda hökgi köp bolýar diýip diňe hökgiň dermanyny alyp gaýtdym. Başga derman ýok mende diýip otyrda. Aý, hökgiň dermany diýen ýaşy segsenden geçip togsana golaýlan bir garry aksakgal otyr diýdim çeträkde. Aý, togsana baransoň hökgi bolman näme boljak, pahyr oturan ýerinden oýlanyşdy janym. Hökgiň dermany bar diýdim aýtmy. Menem şu hökgiň dermanyny alaga-da, Hökgime çal aga-da, agşam köçeden ýörände dos-dogry bolup ýöresem, pah-pah, şu gün agşam kempiriň ýanynda dim-dik bolyp, barasam şu dutaryň dersegi ýalak bolup, oturan ýerinden ýeke dyzyna galyp, Aý, oglum, hökgiň dermany bar diýdiňmi-aý, oglum, diýdi, Aý, şol-a bar, şo ýaşuly. A menem bejermenmiň, oglum, sen dagy ýap-ýasadaryn men ýaşuly. A onda menem bejer, oglum, diýdi. Butuna maýmyn oýnamýar ýaşuly. Ä, näme bermeli, hök bolanyňa näçe ýyl boldy, aý, 35 ýyl boldy, oglum, 35 ýyl bolan bolsa, 35 teňňäňi sanaber ýaşuly diýdi. Kimsinden 35, kimsinden 30, 25, 20, on bäş, on bäş, üç, iki, bir teňňä gelen çalyp. Alanyň daşa, alanyň daşa, alanyň daşa, daşa çykaryp sanak bolsa, kyrk sow dagy bolan eken by. Içerdäki sowlary-da sowlar. Men em edip otyrkam biriňiz gapydan, Ýa aýnadan o ýerden bu ýerden jaýyň aýrygyndan jyklap seredasaňyz şulaň hökgüleri size geçýä özem bejerip bolmaýan bolup geçýä diýdi. Hä beý diýenden soň pahyrlar hergiz seretjekmi? Emma daşardaky sowlara dal sopylar. Hökgüňiz gowulaşdyrdygyňyz çynyňyzmy çynymyz? Çynyňyz bolsa baryňyz başyňyzy kybla goýup, Alla tagalladan hökgüňiziň gowulaşmagyny diläp ýatyberýäňiz. Emma hemmäňiz gözüňizi ýumýaňyz. Gözüňizi açyp, Ýa bir gözüňizi açyp, bir gözüňizi ýumup görjek bolup seretseňiz, ýa aşak eňilip goltugyňyzyň aşagyndan görjek bolsaňyz, ýa dym aşagrak eňilip satanyňyzyň arasyndan görjek bolsaňyz, hökmüňiz kyýamat ahyrda-da gowulaşmaýar siziň diýdi. Beý diýenden soň pahyrlar hergiz seretjekmi, hökmüsi gowulaşsa bolýa ýumar ýaly ýer bolsa hemme ýerini ýumup gaýym ýatyrlar-da ýaňkylar. Adamyň hemmesi deň bolýamy, uzyny bolýa, keltesi bolýa, semizi bolýa, arygy bolýa, Uzyn bolsa aýagyna dep goýberýär, keltesiniň aýagyndan çekýär. Semiziniň garnyň aşagyny gazýar, arrygynyň garnyň aşagyna gum guýýar, garaz baryny tep-tekiz edip dogrulady müňker ogly. Al sopular! Men hem edemde bir aýda gutarýanym bar, ýarym aýda gutarýanym bar, bir hepdede gutarýanym bar, derrew gutarýanym bar, haýsyny edeýin? Kelte paýzak daýaw tomalak soby orta arada ýatan ýerinden, Äý, çörek gagşa, aý, ýylan derrew gutaýan, edip goýberseň derrew gutaýan diýdi. Bir seretse garry aksakgal çetde ýatyr, tomalak soby orta arada ýatyr. Derege esewan etse deregiň kötük tarapy aksakgala degjek Keroglyň ýüregi awudymy nätdimi, baryp aksakgalyň aýagyna kakyp goýberdi-de, tomalak sopyňam aýagyna depip goýberdi, Hany ikiňiz sroçno ýeriňizi çalşyň siziň diýdi. Ikisiniň ýerlerini çalyşdyram, şu gaýtadan getiren deregini Aýlap al sowlar, men ýemedem-dä. Birde gutarýanym bar, ikide gutarýanym bar. Haýsyna deýen diýdi. Birde diýdi, birde diýenden bir gürpüldi peýda boldy. Waý bilimde, waý oňurgam, waý zigirligimde, waý ýeňsäm. Eý, sopylar gaýtalamaz ýaly ýene bir gezek sal ene, emmiňem gursun, ýüzüňem gursun. Gutuldyk, gutuldyk diý, arasynda ejizjeräkleri gutardyk, gutardyk diýip gygyrýarlar. Iki sany daýaw sopyň arasynda bir sanak arryk sopy galan eken-aý, maňa taýak degmedi diýip begenip ýekeje özi ýüwürip barýadymyň ýeke özüni aýlap bir saldymyň-a höküsini çepdeki zady. Röwşen sopydan jany ýanyp ýören kelte baýdak daýaw tomalak sopy aýtdy, inim bäri gelsene sen. Röwşen jan biz piriň ýandagyny çap et diýdi. Ýa sen çap, ýa çek, haýsy bolsa birini et muň diýdi. Ä ýigitler çap diýseňiz çapýan, çek diýseňiz çekýän, haýsyny et diýseňiz edýän men diýdi. Onda şu gün sen, hawa, biziň çeken ýandaklarymyzy çekeň diýdi, çapan ýandaklarymyzy. Äý, bolýa ýigitler diýip, Toplaň hemmesi ýandak meýdançaň bir ýan çetinden girip ýandak çapmaga başlady. Kerogly begem bir toraňňyň aşagyna urdy ukyny. Emma günortanrak ýerinden turyp bir esewan etse soplar gara der bolup ýandak çapyp ýör Kerogly beg ýene ýatyberdi. Gün batan ara ýerinden galyp 360 sany sopyň gara der bolup gün uzak gün çapan ýandagyny iki arkada Aşyk Aýdyň piriň tamdyrynyň gapdalyna getirip taşlady. Ertesi gün Kerogly beg çapýan boldy sopylar çekýän boldy. Äý, ir säher bilen duşdy ýandak meýdançaň bir ýan çetinden. Başyny ýandak bilen başlady. Guşlugrak sanak gelin diýmedi. Günortana çenli çerkez gandym maýdarak toraňňylar jigidekler moza ýandak bilen garyp çapyberdi. Emma Keroglyň ýarym salkynda çapan ýandagy 360 sanak soba bir hepdeläp iş boldy-ow. Içindäki her bir her bir toraňňylary aýyrjak bolup jigirdekden saýlajak bolup ýandagy bizar boldy bular. Emma Keroglydan jany ýanyp ýören kelte baýjak tomalak sopa aýtdy bäri gelseň inim Röwşen jan. Bizi görýämiň 360 sany sopy. Her günde birimiz täret suw ýyladýas, ýylda birimize bir gezekden gezek gelýär diýdi. Şu gün inim seň täret suw ýylatmaly günüň diýdi. Pah, pah. Ýigitler oň ýaly sogap iş bolsa maňa ozal aýtmaly-a obada mydama ýaşulaň täret suwuny özüm ýyladyp berýärdim, agyz açarda zatda arkaýyn boluň özüm ýyladyp berýän täret suwuňyzy. Arkaýyn ýatyberiň diýip sopulary ýatyryp Keroglan urdy ukyny. Daňdan daňdan wagty tisginip ýerinden turdy görse namaz wagty ýakynlap gelýär. Alamana atarylýan 40 gulakly gazan bardy, gulagyna gelýänçä suwdan dolduryp, aşagyna paýyrdadyp ody beriberdi. Gazan lagyrdap gaýnar hala geldi, Kerogly beg içeri girip, daşary çykyp, şo güýmenip ýörşüne Aşygaýyň piň oturan hüjresine girip, çep gapdalyna seretse, garry adam näme sowuklagan bolýa, bazardan bir sowuklasam zat etsem gerek bolýa diýip, bir düzüm gyzyl burç getirip, asyp goýan eken ýaňky. Emma, ýaňky Keroglam maňa gerek derman bärde bar eken diýägede. Araz weli, muny wagt bilen 100 mün manat toýunda gaýsyn Araz weliň. Emma ýaňky Kerogly beg gurşy düzümi bilen getirip gazanyň içine taşlap, bulap bulap ýenjip ýenjip gurşuny aýyryp, 100 mün manat toýunda üstüne sowuk suw guýup gaýsa. aşagynyň oduny aýyrdy we boldy bir mylaýymjak suw. Ak kerogly beg toplara gygyrdaýyn, toplar täre taýan boldy. Taýyn täre suwuny turuberiň. Kelte Baýzat daýy tomalak sopy ýüwrüp gelip, gözüni açalak dumalak edip daňdanyň kümüş tamyşynda gazana barmak sok görse indi mylaýymjak suw pah, pah, pah. Röwşen jan ýaly edip gowy edip, Röwşen jan ýaly edip bol edip täre suw ýyladanyňyz ýok siziň diýdi. Şu gezek bir arkaýyn ine-gana ýuwunalyň diýip, kündükli kündügini alyp taňkal-taňkallap sülgüniň jüýjesi ýaly hersi bir tarapa pytrak gitdi olam. Nurly 20 müň manat toýunda Emma gaýsyn. Keroglan bir tümmegiň üstüne çykyp seredip otyr janym haçan bir tomaşa bolarka diýip. Kelte Baýzat daýy tomalak sopy hemişeki däp-dessury bilen täret kylmaga başlady. Ýaňy başlapmydy, başlamanmydy, aşagynda ot ýanýan ýaly bolup, gyzgyn kedew gelen ýaly bolup, Allatagalaň şemaly ýöne getir diýip böküp durdy o ýerde. Emma bular ýaly Baba berekli 35 başlyk 20 müň manat toýunda gaýsyn. Kimsi tümmegiň üstüne çykyp şemala tutup otyr. Kimsi sowuk suw gözläp sowuk suw atyp otyr. Çydamany üfläp ýörenem bar, ýelpeşip ýörenem bar. Garaz şo gün täretem galdy, namazam galdy. Hemme zadyň Röwşen sopudan ýetenini Aşyk Aýdyň pir bildi, bilse-de geplemedi muňa. Günlerde bir gün Aşyk Aýdyň pir ýatan wagtynda bir düýş gördi. Düýşünde bir bagyň içinde aýyň bölegi ýalak bolup bir perizat görnde göründi. Tisginip ýerinden tursa namaz wagty bolup barýan eken-dä. Sopularam biri-birini analmany hersi öz täretini öz ýyladyp namaz okajak bolup ýören eken. Emma sopular namaz okap bolandan soň, hemmesini bir ýere jemläp aşyk Aýdyň pir şu ýerde sopulara garşy garap, Al sopular şu gün men bir düýş gördüm. Pirim gören düýşüň pygamber ýorgudy bolsun. Aşyk Aýdyň pir gören düýşümi häzir size saz bilen beýan edeýin diýdi. Bu gije ýatyrdym bir ahwal gördüm göwnüme bir ýalan hyýal geldi. Tisginip oýanyp ýerimden galdym on dördi gijäniň jemaly geldi diýip bäş keleme aýtdy. Gör bak näme diýýär. Tuduň ogly Bäşim 20 000 manat toýundan gaýtsyn. Anna, Anna 20 000 manat toýundan gaýtsyn. Öp Tagan Jawan 20 000 manat toýundan gaýtsyn. Tagan Jawanyň. Öp Nazar 20 000 manat toýundan gaýtsyn. Çekini oýany galdym ýerimden, Mele ýerimden on dördi gijäniň jemaly geldi. Birniçe ashablar geldi diýşimde, Gele diýşimde bir ahwalat gördüm 115-indi. Pygamber täjini goýdy başymda, Gele başymda ýüzleri nur dili senaly geldi. Näzenin geldi zülpüni towlap, On dördü gijäniň jemaly geldi-eý. Aýdyň diýer gel-eý, sözüm ýalan degildir, Gele degildir, bu syrlarym misde pynhan degildir. Meger diýsem hüýr gözeller gelendir, Gele gelendir, göwnüme bir ýaryň hyýaly geldi. Gele gel leý-leý, heý, boldum heser-leý, heý. Göwnüme geleý, bir ýaryň hyýaly geldi, Gele gel geldi, on dördi gijäniň jemaly geldi, Weý, gele gel leý-leý, ýandym hezil. Aýdyň diýer sözüm ýalan degildir, bu syrlarym içde pynhan degildir. Meger diýsem, hüýr gözeller gelendir, göwnüme bir ýaryň hyýaly geldi. Aşyk Aýdyň pir, sen aýt diýip, sopulaň birine barmagyny çommaltmasa hiç haýsyň aýtmaga haky ýokdy. Biri elini göterip otyr, pirim men aýdaýyn. Men aýdaýyn pirim diýdi. Aý, aýt sen. Al men aýtsam pirim saňa bir Ýigit sopy bolmaga gelýär. Gelenden sopy edip alyp goýama. Özi ýaman baý adam, täjir adam. Gelse seň arkaňdan bizem hez edeli. Pirim bir eşek, ýarym eşek, adama bolmanda iki adama bir eşek bir al şondan ýaman baý adam şo diýdi. Äý oturaý zaňňar seň-ä haçan görseň gara gaýgyň, gara garnyň, gara gaýgyň eşek diýen oturanyňdan diş ýoruş bolmaýar. Ýene biri elini göterip otyr, pirim men aýdaýyn. Aýt sen! Al men aýtsam pirim, ýaşyň soňunda ulakan daýhan bolup oturyberipsiň sen. Kündäň barmy, piliň barmy, oragyň barmy, kätmeniň barmy baryny taýýarlaber diýdi. Oturaý zaňňar 115 ýaşap elime orak pil alyp gören adam däl. Otur mundan soň menden daýhan bolmaz onyňdan düýş ýoş bolmaý otur diýdi. Kerogly begem bir gapdalda el sukjalap otyr. Pirim, a bize gezek gelenakmy pirim? Wah jan oglum gezek diýeňdir Röwşen jan aýt oglum. Al aýtsam pirim, bir aý 40 günden bäri saňa hyzmat edip ýörün diýdi. Asyl ýaman gowy hyzmat edip ýörsüň sen kemini goýaňak. Al 360 sany sopyň bar birde ýarym garry gurty bolamasa bar-a daýaw bulaň. At ýarag almaga güýjüň ýetýämi ýetýä. At ýarag almaga güýjüň ýetse, 360 sopyňa at ýarag alyp berseň, özüň baş bolsaň, men ýanyňa ýoldaş bolsam. Gitsek gyzylbaşyň üstüne ursak, gyrsak, bassak, çapsak, şondan gowy düýş, şondan gowy ýorgut bolýam pirim diýdi. Jan oglum, men düýşümde gykylyk galmagal göremak, men düýşümde gykylyk göremak, men düýşümde Gyz-gelin gördüm diýdi. Wah, pirim käwagt kelte gaýdaýýaň-ow. Ulakan bir ýurdy ursaň, gyrsaň, bassaň, çapsaň içinde gyzam sataşýa, gelinem sataşýa. Şu ýaşyň soňunda rahat ýaşajyk birini heläp otursaň armanyňam pirim gitdikmi-aýt diýýär-ä. Hä, ýa-ak oglum onyňdanam diş ýoruş bolmaýa. Onda 360 sany zobyň ygtyýaryny maňa ber, olaň ygtyýaryny-a düýp beribiljek däl saňa diýdi. Onda meň ýekeje özüm ygtyýar ber, ýekeje özüňe-de ygtyýar berjek däl. Onda maňa bir gajawuş ak pataňy beräý, bolup ýörsün, şu bolsa saňa ak pata-da berjek däl men diýdi. Pirim onda meň geýimlerimi bir ber, bar geýimleň kanalda durandyr, alyp göteril şu ýerden. Kerogly beg baryp geýimlerini geýjek bolup, köýnegini geýjek bolup durka, 360 sany sopyň maslahat etdiler, geleli bäri bize azar ýamanyny berdi. Biziň hökgümiz dogrulajak diýip bir azar berdi, ýandak çalyp berjek diýip bir azar berdi, täri suw ýyladan nah azaryny aýdybam oturmaryn. Indi bize degmedi, degmedi, gelip-gelip pirimize azar bermez, näme aýt bu? 360 bolup şundan arymyzy alybilmeýäsmi diýip Alla diýip zyňdylar Keroglyň üstüne urha ur, depgä dep Keroglyň ennam janyna taýak jaý tapanak. Urup-urup, depip-depip ýadap bir gyra çekildiler Kerogly ýapyrylyp ýatan ýerinde. Eý, sopular kelläm gyzmasa urşa bolmaýan men, kellä depiň kellä diýe. Baý-bow. Muny öldümikä diýsek kellä dep diýer aýtmy. Şu kellä depmek menden bolsun diýip, süzüşjek goç ýaly 25 metr yza tesip, şu bat alyp gelip ýaňky tomalak sowy rahat bir depdi, kelle diýip depen ýeri boýnundan çykan ýeri bolsa nätjek. Keroglyň tas iki gözi patlap ýere gaçypdy. Indi Keroglyň kellesem gyzdy, Kerogla uruş gerek. Ennam jandaky tüýler ýüň daraň diýşi ýalak ol begin başyny deşip syh-syh bolup daşyna çykyberdi. Keroglyň niresini elleseň eşek aryň götüni ellän ýaly eliňi çekip alaýaň. Ine daş-töwerege esewan etse urmaga oňaýly zat ýok. Depgiň zarbyna tomalak sogup daşa gidibilmän eken şu bir eli bilen iki aýagyndan jüpläp tutup asmana pyrlap dur. Röwşenjan, Röwşenjan, Röwşenjan men baýak getiren dereň näme men pylankes sowup men. Şu pylankes sowup boluňda pygamber bolupmyň sen diýip aýlap aýlap diwaryň ýüzüne bir çekdi. Bu pagyryň bagtyna Aşyk Aýdyň piriň telbek gysdyryp goýan ä gowy edip ýylgyndan bejeren gazygy bardy. Ýeňseden girip maňlaýdan çykyp sallançak uçup dur. Muny gören sopular bary bir burça tykyldy. Kerogly urmaga oňaý zat gözledi oňaý zat bolmady. Senden oňaýlysy bolmasa gerek diýip Tomalak sopyny çekip aldy-da sopy bilen sopyny bir degrip ötäýýä. Bir degreni gaýdyp ýerinden gal meni aýdarsyň daýaw peläket üstüňden gaýdyp ýeriňden galarsyň. Sopy bilen sopyny kakyp sopy bilen sopyny kakyp bir edep saklap Aşyk Aýdyň pire degmedi galan baryny tep-tekiz edip händege çüýramaly diýip gaýtdy Kerogly beg. Ine Kerogly gaýdandan soň näme Aşyk Aýdyň pir sopylara em edip doga bilen garaz taýak gatyrak degenlerini bir hepde Bärräk degenleri bäş güne, dam çaý taýak çalarak degip ýenem üç güne ýerinden galdy-ow bulaň. Şu kelte baýdak daýaw tomalak sopudan başgasy ýerinden galdy. Emma sopulaň içinde biri bardy adyna Keremjan diýip at berdiler. Keremjan ýaşlygyndan Aşygaýyň pire hem şägirt diýip, hem ogullyk diýip, hem sopy diýip berlendi. Emma Keremjan Okap ýetişen oglanyny öwläň deňinden geçende haýsy adam azapda ýatyr, haýsy adam rahat ýatyr ölüler bilen habarlaşyp geçen şon ýaly ýetişen oglanyny. Emma şu 360 sany sopyny bir synap göreýin. Piriň ýanynda gezip ýörler, hyzmatyny edip ýörler, şular ak ýürekden gezip ýörmükä ýa ýalanrakmyka diýip görjek bolup ýören ekenmi. Ine aýdyşy ýalak, Piriň düýşüni indi özüm ýormasam bolmaýa diýip Keremjan gaýdyberdi. Şol gelşine Aşyk Aýdyň piriň ýanyna gelip salam berip baş inderip dur. Eý, Keremjan oglum nä habar bilen geldiň? Wah, pirim siziň gören düýşüňizi ygtyýar berseňiz men ýorup bereýin diýip. Şu ýerde eline saz dilinde sözi pire garşy garap, Mübärekdir halpam gören ahwalyň owal gelen adam sopy bolady. Allany ýat edip ýeriňden galdyň, soňra gelen resul bolup bolat diýip, bäş keleme aýtdy. Gör bak näme diýen. Ýa-da men jar çeken aýtdy. çykypdyr. Dal gerdenine heýkel tumar dakypdyr. Aý göz güldürip galam gaşyn kakypdyr, ýar kakypdyr. Gaşyny kakana harman däli bolar diýen. 360 sopy düşüň bilmez, Hak nazar etmese eý habary bolmaz eý. Eý ýar pire gulluk eden näumyt galmaz aňly aýdan kerem oglan. Eý, muny aýdan Kerem oglan bola diýeý bolaý diýeý bolaý diý. Gören gyzyň harman däli oýy. 360 sopyň bu diýşiň bilmez, Hak nazar etmese habary bolmaz. Pire gulluk eden namut galmaz, muny aýdan Kerem oglan bolady, pah, pah, pah. Keremjan oglum sen ozaldan seň biljegiňi bilýedim. Şu harman däl gyz saňa ýazgytda bar oglum saňa şony alyp berjek oglum. Aý pirim alyp berýän bolsaň çakarrak alyp berseňe jan pirim diýede. Emma ýaňky. Goýan bolsaň çakarrak goýsaňa diýen boldy. Emma çakarrak alyp berseňe pirim. Wah, oglum, gysynma, gysynma, jan oglum, daň atsyn, daň atansoň ýola düşen. Ine, bärde Aşgaýynyň pir Keremjan ertesi gün ir bilen ertir namazyny okap, sopulara jogap berip, Niredediň, harman däl gyzyň mekany Luň welaýat diýip, Aşgaýynyň pir atly Keremjan eşekli yzyna düşüp, digirdäp çykaýdyberdiler. Şol gelişlerine gelibersinler. Emma habary kimden eşit Keroguldan. Kerogul begem oň atyny ürküzip, oň itini ürküzip, oň öýünde bäş gün bolup, oň öýünde on gün bolup ýol öndürip bilmän ekenmi. Aç gaýdyň pir bilen Keremjanyň ýoly Keroglyň üstünden dogry gelip durady. Aý, Keremjan näme taýak iýen adamyny görenden tanady-ow. Pirim şo, şo gelýän tanaýamyň, pirim şo gelýän tanaýamyň diýdi. Wah, jan oglum, meňkäň gözüm alyp görübilen-ä ony diýdi. Kim o? Wah, tanamadyk bolsaň, pirim şo bizi taýaga ýatyryp gaýdan jylly adam ýetip gelýän-ä. Jan oglum, jyllyň ýüzüne seretme. Jylla kän ünüs berme. Jyllyň ýüzüne seretseň, jyn atlanýa, däliň ýüzüne seretseň, derdi artýa, jan oglum, ýüzüne seretme. Äý, pirim, seretsek, seretmesegem ýetip gelýän-ä. Gelse gelibersin, gelensoň bir zat ederis. Äý, pirim, ýa o seni bir zat edýä, ýa sen ony bir zat edýäň, bir tomaşa boljag-a belli bolup dur öz-ä. Oňa çenli Kerogly beg ýetip geldi. Essalawmaleýkim, pirim, waleýkimessalam. Äý, pirim, ýol bolsun, Hudaý berse, bol bolsun. Pirim, nirä barýaň? Aý, şu ýana bir ýere gidip barýan-a, diýdi. Ýa-da nirä barýaň, pirim, kempir-sempriň ugruna çykdyňmy, diýdi. Ýa, kempir-sempriň ugruna çykamak. Onda birini dogalamaga barýamyň, ýa toýa barýamyň, ýa, how, onda gudaçylyga barýamyň? Pah, pah, pah. Sanaberseň ahyr üstünden barýaň-a, gudaçylyga barýan. Kime, kimiň gyzyna? Şu Arslanbaýyň gyzy Gülharmanjan meň Keremjan ogluma ýazgytda bar, şony alyp beräýin diýip barýan men, diýdi. Wah, pirim, menem seň ýanyňa baramda şo Gülharman diýip harman däl diýip barypdym-da, pirim. Wah, seň harman däl diýip baranyň maňa aýan boldy, ýöne saňa bolmaýar-a, diýdi. Hä, pirim, maňa nä kiçi bolýam-a, diýdi. Ýa kiçem bolmaýar, ulam bolmaýar, oglum, bolyp durjak, ýöne saňa ýazgyt-da ýok, diýdi. Şuň ýaly agzynyň sady gitmedik oglana ýazylyp, maňa ýazylmany. Şuň adyndan öçürip meň adyma ýazsaň niçik bolýa şony? Äý ýazyp diýdi ondan öçürip oňa ýazyp men öçürip ýazmaýan ony Allatagallaň ýazgydy o. Allatagalla ýazýar ony men öçürip ýazmaýan al şoň adyndan pirim eger kim ýazsada sen öçürip ýazmasaň bolmy Aşyk Aýdyň pir gaty gahary gelmese betdoga etmedi. Keroglyň bu gürrüňlerine piriň gahary gelip, şundan doga okap üfläp goýberdi üç günläp ýeriňden galmagaýsyň diýip Kerogly beg agy gaýtdy köýnegem gymyldanak. Ýör oglum bu beladan çakgarrak gaçyp gutulaly diýip Keremjan bilen pir gaýdyberdi. Üç günden soň ýerinden galyp seretse, Daş-töwerege seretse näme yzlar könelişip gidipdir derrew bildi Kerogly beg. Häý, pirim meni doga bilen ýykyp giden eken-ow. Gaýtadan yzyndan ýertip ýakasyndan aýlap tutup maňa ýazsa ýazany ýazmasa şu atyň üstünden aýlap ýere bir uraýyn-da diýip. Aý, Aşyk Aýdyň pir bilen Kerem janyň yzyndan garşy gaýdyberdi Kerogly beg. Aşyk Aýdyň pir bilen Kerem janyň üç günde alan ýoluny ýarym salkyn alyp yzlaryndan ýetdi. Gelip piriň ýakasyndan asylyp barýa, al, Maňa ýazýamyň şony, ýazmaýamyň şony diýdi. Al, oglum, dur sen, durjak däl, dursam doga bilen ýykýaň sen diýdi. Ýa doga bilen ýykmaýyn, dur bir kagyz sözüm bar saňa. Baran wagtyň adyň kim diýse, adym Röwşen diýdiň. Ataň kim diýse, atamy bilmeýän, eneň kim diýse, enemi bilmeýän diýdiň. Ä men-ä seni tanaman durandyr diýemin. Sen Çardaga Çandybilindäki hiç kime ot ýakdyrman ýören eşek ogrusy Kerogul Sünni diýmelimi saňa diýdi. Äý, pirim, tanadyň, tanadyň, pirim, tanadyň. Al, tanan bolsam, onda saňa bir ak pata bereýin. Adamzadyň tohumy tükenýänçä seň Kerogladyň ýerde ýatmasyn diýip Aşyk Aýdyň pir Keroglyöge pata berdi. Emma Aşyk Aýdyň pir ýaly uly pirden bular ýaly pata alandan mes bolup Kerogly beg Aşyk Aýdyň piriň daşyndan pyr-pyr aýlanyberdi, ökjeleri götere dök-dök-döge, Aý, sag bol pirim diýip. Aşyk Aýdyň pirem Keroglydan aňsatjak dindi, Kerogly begem Aşyk Aýdyň pirden aňsatjak pata aldy. Bulaň hersi öz ýoluna garşy gaýdyberdi, Aşyk Aýdyň pir bilen Keremjan Harmandäli gyzyň bag-çarbagynyň kybla tarapynda bir güjüm bardy, güjümiň gapdalyna gelip düşdi bular. Güjümiň aşagynda sowuk suwly guýy bardy, çörde, Hä, düňçeler çaýkagada, çaý oturdyp, çaý içip bir sellem oturandan soň, Aşyk Aýdyň pir Keremjana aýtdy, Al, Keremjan oglum, şu bagyň içine girseň, harman däl gyz şu bagyň içindedir. Emma geplejek gepiňi bilmeseň, aýtjak sözüňi bilmeseň, urmany, sökmäni, öldürmäni hiç zatça görýän gyz däldir. Däli gyzdyr, dana gyzdyr, akylly gyzdyr. Her gepiňden dana ogurlap oturandyr, oglum, diýip, eline dutar berip goýberiberdi. Keremjan çarbagyň daşyndan aýlanyp hiç girmäge girelge tapmady. Bir suwa çen tokurtga bardy, kiçjik oglan bolandan soň-a bärsinden girip aňyrsyndan zompa çykyp durardy, pah, pah. Harman däl gyzyň bag çarbagynyň içi özüňe belli. Miweler diýseň bişip düýbüne düşüp haýsy miwäni baryp gyssaň jom, jom suw damyp dur. Ter howuz diýermiň, pes howuz diýermiň güller ekilen, hatara agaçlar ekilen, Agajyň saýasynda-da Harman däli gyzyň 360 sany garawul kenizi keteni köýnegi ýokary çekip her aýagyny bir ýere taşlap garawulçylyk edip ýatan eken bular. Keremjan bulaň köpüsinden böküp geçdi. Köpüsinden bukup geçdi. Böküp geçibilmedigini basyp geçdi şeýdip aralap geçibersin habary kimden eşit Harman däli gyzdan. Harman däli gyzam özüniň ak otagynda dokguz gat çymylgany aşagyna düşäp oýlanyşyp ýatyrdy Janym şu wagta çenli gelen erkegi öldürdim geleni öldürdim geleni öldürdim. Indi meň ýanyma bir erkek göbekli gelmesem-ä galdy. Bir ýagşy ýigit gelse, gözi kör bolmasa, gulagy ker bolmasa, aýagy çolak, eli golak bolmasa, gep-söz ýerinde bolsa, şoňa baryp oturybersem niçik bolarka diýip, oýlanyşyp gutarypmydy, gutarmanmydy, Aşyk Aýdyň piriň gudratyndan Keremjan salam bibim diýip içeri girip dur. Ine, seretse, tap biziň gyzarty ýaly ýaşajyk ýigit-de, aýçyndanam onçaly diýýärdi oglan. Be! Äý, doglan, näme üçin geldiň sen? Äý, men bir ötüp barýan ötegçidim. Şu bir içimizde çilimkeş bardy, ot alaýyn diýip geläýdim. Äý, zaňňaryň ogly, ýalançyny gabşyryp ot diýip çörek alaýşyň seň. Bar, ojakda ot bardy, alyp göteril şöden. Keremjan ojagyň başyna barýa, iki sany saman alýa, ortasyna közi gysdyrýa, hergiz samanyň arasyna köz durjakmy, saman ýanýa, köz gaçýa. Şo dümtünip oturyşyna Keremjanyň arkasynda dutar görnüp gitdi-da. Äý, oglan, seň sazyňam barmy aýtýaň? Sazyň ulakany mende bar-da, diýdi. Sen bagşymyň, sazandamyň, şahyrmyň, göýendemiň, aşykmyň, magşukmyň, nämesiň sen? Wah, mende her gaýsyndan azjyk-azjyk bar, garaz, men gelişmän ýören oglan-da men diýýä. Ol oň ýaly bolsa maňa bir nama aýdyp berjekmi? Wah, uzak ýoldan aýak gabardyp, maňlaý derledip saňa nama aýdyp bermäge geldim, diýip, Harman dälgynyň gaşyna geçip, Men bir oglan geldim seniň adyňa ajap oglan baga seýle geledi. Sen bir şa sen ýetiş meniň dadyma kerem oglan baga seýle geledi. Ýaşlygyňda eden işiň jeň bolar paýzyň ýatyp bu işleriň geň bolar. Otuzyňdan geçenseň halyň teň bolar. Şu gün maňa barsaň baranyň şu günden bir gün gijä galsaňam gyzam bolsaň garry kempiriň hataryna goşulýaň diýip bäş keleme paýtdy. Aşyk Kerem arz eýledim özüne Gurban olum ýaryň gara gözüne. Aşyk boldum ejesiniň gyzyna Kerem oglan baga seýle gelet diýip dagy. Harman däli gyz namany başdan ahyr manysyny tirip oturan eken. Pah, pah, pah. Ine şu ýigit Şu ýigit boljak eken şeý. Her gepini jüpden-jüpden taşlap otyr, ozalda ahyrda aňa Allatagala maňlaýyma birini ýazan bolsa şuny ýazandyr. Allatagala ikimiziň ýyldyzymyzy biri-birimize gowşandyr, emma bu oglany gelenden baryp oturybersem il näletlär meni. Niçeme gerçek-gerçek ýigitleri öldürip-öldürip iň soňam bir ýumruk ýaly oglana baryp oturyber diýip gürrüňini ederler adamlar. Emma muňa bir şapbat çalsamam meň şapbadym degse-de gaýdyp yzyna gaýtyp gelmeýär bul oglan. Gel nätsemkäm aýt muny. Äý urjak diýse bolanak, urmajak diýse o bolanak, äý Allatagala maňlaýyma ýazan bolsa gitjek ýeri barmy. Bir şapbat çalyp galaýyn şuňa. Urjak diýse Keremjan durjakmy harman däl gyz köpi gören gyz näz edip başladaý oglan seň sazyňam owadan. Sözüňem owadan, özüňem owadan. Aý, ýaňky harman däl gyz Keremjanyň ýanyna süýjüberdi-ow, donuňam owadan, telpegiňem owadan, özüňem owadan. Emma barha ýakynlap gelýär, Keremjanam şomuka diýip, gyzyň näzini görmedik oglan şu gözüni ýumup harman dälä ýakynlap gelýär, süýşüp bulam şomuka diýip. Edil deňine gelende alkymynyň teýine gelen wagtynda ýakasyndan aýlap tutup, Häk, seň sazyň bilen aşyk boldum, ejesiniň gyzyna diýip gepläp duran gepiňi bilýäňmi sen diýdi. Maňa degmäň, degmäň, ejeme degmäň näme? Ýa ejem bilen bile heleý edip goşup aljakmy seň dutaryň bilen diýip, dutary aýlap ýeriň ýüzüne bir ýelmedi, dutaryň iň ulakam bölegi paprusyň göti ýaly boldy. Bar, oglan alaň-alaň özüň göreleşdeniňe habar ber. Keremjan döwük dutaryny çöpleşdirip biline guşak bardy. Guşagy çözüp alyp, guşagyň içine, hawa, döwüklerini salyşdyrdy, bir dessesi abat galan eken, şuny eline alyp gaýdyberdi. Ýolda gelen ýerine oýlanyp gelýär, Janym, men muňa ýaman zat aýdamak. Köwne degerli zat aýdamak. Bar boljak geljek zat aýdanda men şeýdip urup goýberdi aýtmagy. Özüm bir erkek oglan bolýan bolsam, şeýdip gyzdan taýak iýip gitsem bula uslyp däl. Yzyma aýlanyp baragada agzyma gelen zady aýdyp aýdyp diýip diýip bir içimi sowadaýyn hany ýüregi ýarylyp gelen bolsa hymyr humyr ýaly diýene soň. Şo gelşine harman däl gyzyň ak otagynyň ýanyna gelip bosaga bir aýagyny goýup bir aýagyny ýerde goýup gaçmaga oňaýlap. Synsa synsyn biziň dutar synan saz ýylaşarman. Taňly ussadym gelende ner nura dek ýylaşarman, ner nura dek ýylaşarman, heý heý ner nura dek ýylaşarman. Heý ähtiňden gidipdiň jyda, ähtiňden gidipdiň jyda, ýüzüňden gaçypdyr haýa. Waý-eý, ýüzüňden gaçypdyr haýa. Bize-de ýar bolar Hudaý hak dil berse gepleşer men-eý, hak dil berse sözleşer men. Heýt-heýt, hak dil berse sözleşer men. Harman däli etme gahryň, harman däli etme gahryň, ýok seniň rehimiň, mähriň, ýok seniň rehimiň, mähriň. Dutar üçin bir jüp naryň halpam gelse böleşer men-eý, seniň bilen sözleşer men. Heýt, heýt, seniň bilen. Aşyklara gelen sözdür, aşyklara gelen sözdür, janym alan gara gözdür. Aleý, janym alan gara gözdür. Dutaryň huny ýüz gyzdyr, halpam gelse gepleşer men-eý, ner bugra degdi, ýylaşar maňa. Heýt, heýt, ner bugra degdi. Aşyk Kerem meniň adym, Aşyk Kerem meniň adym, Haka ýetişgeý perýadym, Haka ýetiş sen perýadym. Aşyk aýdyňdyr ussadym, Halpam gelse gepleşer men-eý, pirim gelse sözleşer men. Heýt, heýt, pirim gelse. Aleý, Aşaýdym bir ussadym birim gelse haklaşarman eý nerburedek birleşerman. Aşyk Kerem meniň adym Haka. ýetişgeý perýadym. Aşyk Aýdyň pirdir ussadym, Halypam gelse gepleşeýin men diýip göteriberdi ökjäni. Aý, Harman däli gyzam näme endiräýiň söbügine. Keremjan gaçyp barýa, Harman däli gyz kowup barýa. Keremjan gaçýa, Harman däli gyz kowýa. Keremjan obaň oglany bolandan soň, salma çillerden böküşdirip, böküşdirip, aýlanyp, gözden ýitip barýa. Harman däli gyz nirde görüp durmuny ýaly ýüwürmäni baýyň barysy ýaly bakyr göz demir gyzy. Biraz çykyp soň ýadady. Ýadap derledi. Häý, derländen soňam nä öýde geýen näme ýuka köýnegi çala şemal kakyp, şaplaşyp ennamzada ýelmeşdi. Keremjan nä harman däldir ýetip gelýärkä diýip gaňrylyp bir seretse yzyndan bir bela ýetip gelýär. Şu köýnegem şaplaşyp ennamza ýelmeşenden harman däl gyzyň belendi belent, pesi pes, goýy goýy, çukury çukur, salmasy salma, okarasy okara, çili çil, käsesi käse bolup gelýän-ä. Bular ýalagam zat bolýan eken diýip Keremjan gaçyp barýar. Harman däli gyzam gelýän ýerine duşmana bir haýbat haýbat däm diýip. Aýt, oglan durubär diýdi, Keremjan gorkunjyndan nämert öň aýagy az aýagy çildirme salyp çaşy ýetişdi. Aýt ýa oňaý bolat diýip Harman däli gyzam iki elini öňe uzadyp ýetip gelýärdi. Keremjan gaňrylyp seretse Harman däli gyz ýüwrüp ýetip gelýär. Öňüne seretse edil öňjagazyna ýaňkyja giren tokurtgasy bar eken. Derrew oýlanyşyp ýetişdi, şujagaş wagtyň içinde ýüwrüp baragada tokurtga girsem, şu gyz tokurtga tykyn bolup ölmezmikä diýen tamasam ýok däldi ýaňkyň. Gelşine tokurtga girdi, harman däli gyz öz ýagdaýyny bilýän ekenmi. Tokurtgaň agzyna gelip saklandy. Gelşine bir elini tokurtgaň içine sokdy, o wagt nä häzirki ýaly öz razmeriň ädikleri barmy. Ädigi ulokarrak bolmaga çemeli-da Keremjanyň. Bir çeken ädigini jüpläp eline aladymyň. Muny beýle zyňyp goýberdi-de, Gaýtadan şu elini aýlamaga başlady. O wagt nä häzirki ýaly kemerli-kemerli jalbyrlary barmy? Uçguram ejizjeräk bolmaga çemeli-dä Keremjanyň. Bir çekende balagyny soraga-da eline aldy. Men indi sen oglan bilen çeke-çeke oýnap durmalymy seň bilen diýip, harman däl gyz bir aýagyny salmaň bäri ýüzüne geçirem, bir aýagyny aňry ýüzüne geçirem, togurtgaň üstüne çep elini goýup sag elinem räz gowy diýip çermäp, Şundan näme elini aýlamaga başlady tokurkaň içine. Şu elini aýlap, aýlap, aýlap Keremjanyň mäkäm ýeri dämikäň diýip, garnynyň sabyndan tutup alyp bir çekdi ejiz elinden tutlasaň waý eje diýip eline gelady Keremjan. Emma hälden bäri sen oglan, sen oglan diýipdim göwni ýetmän durdy muňa eli bilen tutup gözi bilen görüp göwni ýetdimi nätdim eý oglan nädip durduň utanaňakmy? Geý balaňy diýdi Keremjan gorkunjyna balagynyň ters tarapyndan aýagyny sokan ekenmi. Täzeden Keremjanyň balagyny dogrulatdyryp geýdirip göterip alyp gaýdyberdi. Göterip getiribem ýaňky dokuzga çymylganyň üstünde ýatyrdy. Al, oglan! Howwa, şu ýatyşyňa armanyň barmy diýip Gülýakanam ýazdyryp goýberdi Mämeler diýseň gitdi dagyň gary ýaly bolup şaglap. Äý, boldy, boldy, indi kelläni kes-a kelläni. Ýa kelläňi kesmeýin. Häzir saňa bir nama aýtdyýyn. Ýagşy aýtsaňam öldürýän, ýaman aýtsaňam öldürýän. Bä, bir ýagşy nama aýdanda bir bagşy oglany bir ýagşy oglany ölümden alyp galyljak dämi? Eger her demiňe patladyp-patladyp ýyldyz gaçyrsaňam, babam direlip gelip öldürme diýse-de öldürjek seni diýdi. Bä, ýaman niýeti ýaman eken-äýt bu gyzyň. Pylankes ýaman aýdyp ölüpdir diýmezler, ýagşy aýdyp ölüpdir diýsinler. Öljek wagtym bir ýagşy aýdyp öleýin. Emma bu meni nädip öldürjekkä, asyp öldürjekmikä, atyp öldürjekmikä, oda ýakjakmyka, suwa gark etjekmikä? Nädip ölsemem ölenimi bilmän galsam bolýa diýip. Keriňe döneýin gül ýüzli ýarym diýsem öldürer sen diýmesem ölem. Bagyňdaky biten gyrmyzy gülleňden tirsemem öldürýäň sen tirmesemem ölýän diýip bäş keleme saýdyp goýupdyr. Getir bärik. Hadi getir bärik. Gelecek. Hey. Getir lan, hey, hey. Halypam gelse bir iş goýar boýnuňa. Aşyk Kerem girsem seniň goýnuňa, Girsem öldürer sen girmesem ö diýenden basdy-da adyny ýaňagyna. Bir alanda bir ýan çekgäni, bir gözi, burnuň ýaryny, agzyň ýaryny, bir gulagy, kelläň ýaryny bir aladymyka diýdi. Bir ýan tarapdan ýene bir gezek şeýdip aldy. Kerem jan aşakda bygyrdap ýatan ýerinden Baý-bow, meni nädip öldürjekkä diýsem, çeýnäp öldürjek eken-ow diýip ýatyr-da. Maňlaýyndan jüp bolsa, her ýan gaşyndan, her ýan gözünden jüp bolsa, burnuň üstünde erbet pökgi bardy, ondan jüp bolsa, burnuň ujundan, ýokarky dodakdan, aşaky dodakdan jüpden-jüpden alyp, harman däl gyz goly bilenli bolup, agzyny köwüdip, Äý, niçe wagtyň tosun gyzy birsellemden gapdala gyşartdy, Bar, oglan, alan galaňy özüňki gören-eşideniňe habar ber diýdi. Keremjan öldürmediginden begenip, mes bolup gaýdyberdi dutaryny eline alyp, döwüp dutary alyp. Şol gelşine Aşygaýdyň piriň ýanyna gelýär, emma Aşygaýdyň pirem ýesewan etse Keremjan ýetip gelýär, Wah, wah, oglum gelýän ýerinden bir habarsyny bere, bere gelsem bolmaýar, wah, pirim, öldürýän bolsaň öz eliň bilen men gowy-ýypjyk öldürseň bolmadymy pirim, hä? Eý, bu gyzy goýberen bir däli bir zat eken-o, ine ýüzi-gözüni etip goýbereli. Ýüzi görmeläň bolsa, näme bolsa şo däli gyzyň eken şo. Äý däli dagy diýip beýdip töwin berme o gyza, o gyz saňa ýazgytda bar, saňa alyp berjek ol men diýip. Al pirim şo maňa ýazgytda barmy? Bar. Şo maňa ýazgytda bar bolsa meň adymdan öçräge-de öz adyňa ýazar şony pirim. Maňa gerek däl, men şo gyz bilen bir ýorgana aýak sokup ýatyp bilmen. Maňa gerek däl, agşam üstüme togalansa-da janym alýar-a meň diýe ýaman gorkan eken-dä Keremjan. Äý jan oglum beýdip gorkuberme. Şo gyz saňa alyp berjek ýazgytda bar dutaryňy näme boldy? Aý dutaram şu däli gyzyň döwenini aşy. Bar dutaryňy tümmegiň üstünde goý diýdi. Hä pirim, harman däli gyzyň döweni döwen sonuň galanyny tüpeňläp oýnajakmy? Aý bar goý diýende goýberseňe jan oglum garry adam köp gepledip durma. Elti goýdy Aşyk aýdyň pir agzyny gybyrdadyp bir dogalar okady bar oglum dutaryňy al. Pirim döwük dutaryň nämesini alaýyn oň? Al diýende alybersenäý oňa çenli Keremjan baryp dutary alyp görse, dutar öňküdenem bäş beter zaraň Garaň çalnyp dur-da. Äý, pirim, men saňa durdum, men pirim, diýdi. Oglum, häli piriňe kän durmaly bolýaň sen. Emma bu gyz seni gorkuzyp dur, şu gyzyň gözüne bir gudrat görkezmesek bolmaýa. Wah, pirim, o gyzyň maňa görkezen gudraty birden, ikiden kän, bilen gudratyň hemmesini görkez şoňa diýip aglamyşlaberdi Keremjan. Şu ýerde bir doga okady, Keremjan göze görünmeýän boldy. Ýene bir doga okady, Aşgaýyň piriň özi göze görünmeýän boldy. Iki bolup Harmandälgynyň ak otagynyň ýanyna baryp, saz çalyberdiler. Sazyň başam ýok, aýagam ýok, ýöne zaraň, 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 zaraň. Harmandälgyň kenilleň biri oýun edýemkä diýip daşary çykyp seretse hiç kim ýok. Içeri girip seretse hiç kim ýok. Janym, ýaşymyň soňunda är-är diýip jylyrabilen boldum-ow men Hudaýjan beýle töhmede goýma gör Hudaý ýoluna bir janly diýdi, tur oglum diýdi, saz tapba kesildi. Beh, Hudaýam bisabyr-aýt, aýdyp bolandan derrew kesat aýt bu sazy. Bir azajygam garaşmady aýtdy. Şony berjek däl diýip görsem näderkä? Al Hudaýjan şo jalyny men gaýdyp aldym berjek däl şony bas oglum diýdi ýene zaraň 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 ýene çalyberdi. Toba etdim toba etdim ýene bir jaly goşup bereýin diýip iki jaly bergili bolup galyberdi. Aşyk Aýdyň pir bilen Keremjanam gaýdyberdi. Aşyk Aýdyň pir Keremjany bir mazarstanlyga getirtdi al oglum şörden Bir owaz bir gabyr gazjagyny bolmy. Hä pirim täzelen ölüň awamy. Gaz diýende gaz berseň-ä. Derrew gazdy al şöre meni göm. How, pirim seniň bilen özüm zordan gezip ýörün men seni gömüp näme iş bitireýin men. Göm diýende gömber jan oglum ýene göm diýse depin edip taşlama garry adam bir gozgananda çykar ýalak edip göm ýene depin edip taşlama oglum. Häzir harman däli gyz geler. Bir nama aýt diýer eger öldürenem diýse aýtma. Ajap bolýa pirim diýip eddil piriniň aýtýalagy diýip. Pirini şörde, owo täzeje mazarda piriniň başynda aglamyşlam bolup oturyberdi. Harman däli gyzam näme sadakany sowup gelýedi bir esewan etse düýnküje gemrip goýberen ol oglan täzeje mazaryň başynda aglamyşlap otyr. Ýakynrak gelip görse eddil düýnki oglanyň özüne aýt oglan. Näçe dotyň bärde? Wah, düýn seň ýanyňa gaýdamda bir garry halypam bardy. Pirim bardy, şo bu dünýeden gitdi. Şoň haýyr-patasyny alyp bilemokdym, şondan pata aljak bolup otyryn diýdi. Piriň näçe ýaşapdy? 115 ýaşapdy. 115 ýaşança saňa pata berenakmy, berenak. 115 ýaşança pata bermedik piriň ölensoň pata berýän saňa, bol bir nama aýt diýdi. Äý, şo namany aýtjak däl aýtmen. How, nama aýt diýen men saňa. Nama aýt, nama aýt diýip, ýaňy şo taýda men tokursadan geljek wagtym goýbereňde ýetişäýjegem ekenim, pirimiň gyzgynam bar eken gelip görsem diýen-ä. Aý, seň kelläňi agyrdyp durmaýt, bol nama aýt. Aýtjak däl, aýtjak däl, aýtjak däl. Oho, piriň ölen bolsa kime arkaýyn bolýaň sen? Häzir özüm nama aýdýanam, seni ýeňýänem. piriň gapdalyna özüňe bir maýa galdyryp gömeýinem seni diýdi. Aý, aýtsaň aýdyber bakaly, Keremjan aşak bakyp otyr, ýa sen meni ýeňip gömerdiň, ýa pir görden çykyp seni gömer diýedi. Arman däl gyz, şu ýerden içiň gorkmadyň adymdan sen niräniň oglany sen? Aýryldyň Mussadyňdan indi geldiň amana sen diýende. Açyk aýdyň pir gör ýaryp çykyp, 100 000 mukamy inderip boş gördüňmi meýdan sen? Urup dutaryn syndyryp ýaş gördüňmi oglan sen diýip bäş keleme aýtdyran eken kör ýaşaýan. Ýar niçin gorkmadyň adymdan eý. Eý sen niräniň oglany eý. Aýryldyňmy ussadyňdan indi geldiň amana sen Haraý leý-leý-leý-leý how leýlim leý-leý Al-vel bar-vel bar-vel Aýylmyň mukamyn inderip boş gördüňmi meýdany sen Urug dutaryn syndyr-eý ýaş gördüňmi oglany Git baba danyşmara Git baba danyşmara Bir depäňe deger taýak Özüň garry sakgalyň ak Dili uzatma synam-ow Aý arzym bar ýara ýetmäge, Çalyp garyndan tutmaga, Babaň gelendir ýatmaga, Eziz sakla mimany. Meň özüm gyzlaryň hany, Meň özüm gyzlaryň hany, Ýykdym men 300 pälwany, Ýa görüp sen Mustapany, Aşyklaryň soltany. Aý çekme perdäni illere, Garamyn öýre gyzlara, Ýaşlyk eder sen bizlere gelleý. Çagyr bu gün ejeňi. Harman däli gaýtdym raýdan, Harman däli gaýtdym raýdan, Ýüzlerim durydyr aýdan. Bize bu işler Hudaýdan, Tut bu gün termämän Aý aşyklaryňa ýoly kyndyr, Saňa ýalan maňa çyndyr, Tanasaň aşyk aýdyňlar, Gowja tana piriňi. Haraý leý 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 ha Haraý leý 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 Tanasaň aşyk aýdyňny, gowja tana piriňi. Harman däli gaýtdym raýdan ýüzlerim durudyr aýdan. Bize bu işler Hudaýdan tut bu gün termämän sen. Açyklygyň ýoly kyndyr size ýalyn maňa çyndyr. Tanasaň açyk aýdyňdyr gowja tana piriňi sen. Tanasaň açyk aýdyňdyr diýenden harman däl gyz aşyk aýdyň piriň aýagyna baş goýup pirim bet kyldym hata kyldym. Pygamber saýasy düşen pir siz ekeniňiz bilmändirin günämi geçeweriň. Indi saklasaň men. Çoryň satsaň, guzuň birine berseň, birine ber, özüňe alsaň, özüň al, näme etseň seň ygtyýaryňda diýip dur-da. Emma bu gepleň baryny eşidip ýatan Ýylkyban çopany bar eken Arslanbaýyň. Bu Ýylkyban çopan indi Harman dälini hiç kim almaýar diýip özi tamakin bolup ýören eken dagy. Şu gamyşly ýabyň içinde bar zady eşidip ýatan eken bu. Tut bu gün kermämän sen diýenden göterip-da ökjäni ýaňky. Arslan baýyň köşgüne gelip gykylyklap başlady, Eý, baý aga, baý aga, çakgarrak daşaryk çykaweri! Baý ýüwrüp çyksa Ýylkyban çopan ah haslap durdy, Ahow, Ýylkyban çopan eýgilikmi? Ýylkyra dagy bir zat boldumy? Ýa baý aga, ýylkylaň gowy ýöne baýtalyňdan habar almasaň bolmaýa diýip elinden tutup alyp gaýdyberdi. Şol gelşine getirip, Harman däli gyz, Aşgaýdyň pir Keremjan üçüsi durdy, Al baý aga, şo gelen garry aksakgaly görýämiň diýdi. Görýän, görýän bolsaň gaýtadan bir garry döwlet guşy seň başyňa gondy, şo aksakgal seň jan ýaljak giýewiň bolýa diýdi. Ýer ýarylmady Arslan baý ýere girmedi. Gelip gyzym bu näme iş etdiň boldugy diýdi. Al ata ozal şert etdim. Kim aýdyşyp ýeňse göreşip ýyksa şoňa barýa barýan diýip men şert etdim. Indem şu ýaşuly meň şertlemde meni ýeňdi. Şu wagta çenli birniçe adam öldürdik indi şu aksakgal meni ýeňdi indi şu näme diýse şuň aýdany bilen bolubermeli men diýdi. Wah zaňňaryň gyzy şu wagta çenli baýlary halamadyň begleri halamadyň niçe ýigitleň başyna ýetdiň. Gelip gelip sen bir garry aksakgal bile ýatdyrmaly bolduň diýip depesinden jüp gamçyny inderdi. Harman däli gyzy urup, horlap kowup goýberdi, Aşyraýyň bilen Keremjanam horlap kowup goýberdi. Keremjan ýaş oglan bolansoň, Nä, pirim nähili boldy-aýt bu? Aý, pirim birhili boldy, pirim bolmady-aý diýip gelýän-ä. Jan oglum, daň atsyn, daň atansoň bir zat ederis, oglum kän gysynyberme. Äý, oňa çenli näme Aşyraýyň pir. Agşam, Hawa, namaz okap, ýassyn okandan soň doga okamaga başlady. Daňdana çen doga okap daňdarak baryp Hüňkar patyşanyň düýşüne girdi. Düýşünde Hüňkar patyşany bogup ýatyr, öldüm, öldüm diýse, bir goýberäýe bolmasa ýene bogup ýatyr. Hüňkar patyşa tisginip ýerinden turdy, görse düýşi. Men Baçgaýdyň pire näme ýamanlyk etdimkäm? Näme günä etdimkäm, pirden baryp günämi diläp gaýtmasam bolmaýa diýip. Ertir namazyny okap bäş-alty sany atlyny ýanyna alyp, Şähribossan ýurduna gelse Aşyk Aýdyň pir Rum welaýatynda diýip eşitdi. Rum welaýatyna garşy tutduryp gaýdyberdi. Şol gelşine Rum welaýatynyň bir ýan çetinden gelip ýetdi. Emma Aşyk Aýdyň pir hemişeki güjümiň aşagynda kyýamatnamalardan aýdym aýdyp saz çalyp otyrdy. Muny görenden Hüňkar patyşa tanady. Pirim salawmaleýkim waleýkimessalam. Wah pirim agşamsy bilen meni ýaman ýatyrmadyň-a ýaman heläk etdiň. Äý häli sen ne diý ol az bolýa saňa. Sen şu Rum welaýaty seň raýatyňmy? Howwa. Seň gol astyňdamy? Howwa. Seň gol astyňda bolsa ýurduňda adyllyk barmy? Adyllyk bar diýib-ä garnymyzy açyp köşk arkaýyn ýatyrys biz diýdi. Sen onda ýurduňda adyllykdan çigidiň gabygy ýalam zat ýok. Ozal Arslan baýyň gyzy Gülharmanjan şert etdi. Aýdyşyp ýeňse, Göreşip ýyksa, şo ýigide barjak, ýeňilenem öldürjek diýdi, niçe ýigitleň başyna ýetdi, 115 ýaşymyzyň içinde ölüme boýun bolup geldig-ä biz. Indem biz ýeňenden soň gyzyny bermän dur bize. Gyzy ennamyza razyýam bolup durdy berenak şonda-da. Hä-eý, pirim, oňa meňzeş zat üçin dagy sen diýdi meni beýdip azara goýup, şu Patyşaýym maňa şu arslan maňyzy Gülharman gerek diýseň eltdir gaýdyn-a ony men saňa eýdip azara galyp gelip ýörüs. Ýa men anyklap aljak boldum. Ýör anyklap alsaň. Ýa indi meni Arslamaýyň özi gelip ata mündürip, boýnuna mündürip, Keremjany ata mündürip aty iýdik gitmese gitmeýin diýdi. Äý şundan patyşa Arslamaýyň kararyna garşy gelibersin. Emma Arslamaý patyşa gelenden soň näme orta hemme zat dökan-saçan edip, Rum welaýatynyň ulusy, kiçisi, baýy, garyby hemmesi jemlenişdi, patyşa näme arzyň bolsa aýdybermeli. Hemme zatdan soň patyşa aýtdy, Al Arslamaý seň ýurduňda bir bagşy ýokmy diýdi. Äý bagşy kän haýsyny getirip aýtdyryp bereýin diýdi. Ýa maňa hiç haýsam gerek däl şu güjümiň aşagynda bir ak sakgally otyr. Şu ak sakgal babany getir şoňa birki nama aýtdyrjak bolsaň gaýtjak men diýdi. Al şu ak sakgal babana patyşaýym ölündi ileldenen bolsa maňa gerek däl şo how. Sen patyşaň sözüne garşy çykar ýaly, 40 taýak garnyna, 40 taýak arkasyna, 80 taýak zyýapatyna. Ýa 18 ýylyň pajyny ber, ýa gyzyňy ber, ýa gidip şu aksakgaly getir diýdi. Äý, 18 ýylyň pajyny sanap görse, mal-mülküniň bary gidip barýa. Gyzyny berse, ol ondan gowy däl. Taýak iýjek diýse, taýakdan öl diýip gorky, ýüzügara çyrkdan ölen barmy, gidip getiräýin-dä şu pirmeni diýip. Gaýdyberdi şundan. Şol gelşine galaň derwezesinden çykyp, Äý, pirim, salowmaleýkim! Aşyk Aýdyň pir aşak bakyp otyrda. Eý, ýaşuly, seni patyşa çagyrýa diýen munda-da aşak bakyp otyr. Be, ýaňam gulak jam ýalytdy aýtmyň. Edil halkymynyň teýine gelip, Ýaşuly, seni pa diýenden şa diýmäkä eliniň tersi bilen agzynyň üstüne ýelmäp goýberdi-ä, bärde-nä ker adam barmy diýdi. Seni patyşa çagyrýa. Patyşa näme etjek diýýä. Patyşa birküç sany aýdym aýdyp ber diýýä. Bar patyşaňa baryp aýt kezana tut goýan güllükçi bagşysy ýok patyşaň aýda şeý diýip diýdi. Şundan başga bagşy gabyşypmaýt diýip gelýärdi yzyna almasaň gelama diýen ýadyna düşdi ýene. Äý ýaşuly gidalda, ýaşuly ýaşuly diýip kelläni agyryp durma. Meni boýnuňa mindirip Keremjany ata mindirip aty iýdik gitseň gidýän bolmasa gitme diýdi. Äý pirim şu zamanda adam adam minip ýörse gelşigi bolýamaýdy oň diýdi. Gelşikli ýerini özüm tapyp minen häzir diýdi. Äý beý diýenden soň näme? Al pirim men seni boýnuma mindirip gitsemem-ä gidýände ýöne galaň derweziniň ýanyna düşersiň-dä. Düşjek ýerimi özüm gowy bilýän ony. Emma Arslanbaýyň boýnunyň çykan ýerine-de pir münüp aldy, Keremjany ata mindirip ata minip ýöräberdiler. Galaň derweziniň deňine ýetende piri mindi düşäsaň, şu hasany aýlap-aýlap boýnuň çykan ýerine ras bir ýelmedi, ýorga ýörişiň ýokmy, ýorga ýörişiň diýip. Özi galaň derwezini özi açyp, özi baryp, özi patyşaň gaşyna baranyny bilmän galdy Arslanbaý. Görenem gördi, görmedigem gördi, gülenem güldi, gülmedigem güldi. Emma patyşaňam gülküsi tutýar, onda-da bildirmedik bolýar. Piri gapdalyna geçirip oturtdy. Al, pirim, indi men ýurda gaýtjak bolýan. Näme arzuwyň, hyýalyň, maksadyň, myradyň bar bolsa maňa aýtsaň özüm häzir diýdim, näme etjek diýseň seň aýdanyň bilen bolýan häzir. Al, meň aýdanym bilen bolsaň, patyşahym, onda Harmandäli gyz meň gaşyma gelsin, Gülharman jan. Baryň Gülharman jana aýdyň, Gülharman jana Aýdyň Aşgaýdyň pir çagyrýa diýiň. Aşgaýdyň pir çagyrýa diýip Harmandäli gyza habar ýolladylar, pir çagyrsa gowulyk üçin çagyrýandyr diýip. Geýnibilenini geýnip, dakynybilenini dakynyp, ýaňaklaryna hal basyp, leblerine bal basyp, bir gyldan bezenip, meslenip, mysal täç horaz kimin gyzaryp, 360 sany kenizi ortasynda alyp gaýdyberdi, 360 keniziň orta arasynda. Emma 360 sany keniz orta arada Harmandäli gyz şundan ýöriş kyldy. Ýer sen razy bolsaň basaýyn bolmasa basmaýyn diýip. Omyn wakylla bendilimiň mübareke elmydama toý tomaşa wagtalyk toýlar oňuna bolgaýsyn Allahu aýdyberiň gaýtadan. Harman däli gyz gelýä daýawdan gelen owadan gyz bärsinden seretseň taryp edip aňyrsyna çykar ýaly däl. Gaşlary diýseň gyýylyp duran gözleri süzülip duran. Ýaňaklary hal-hal dire-dire menek-menek burçak-burçak derläp ýokarky dodagyň balam aşaky dodaga jopbuk-jopbuk damyp duran. Ýaňaklary gunça ýaly dişleri hünji ýaly mämeleri tuňça ýaly eginleri terezläp duran göwüsleri aşklap duran bil diýseň bir gysym. Baldyrlary digir ýaly ökjeleri teňňe ýaly bir zat ýetik gelýär-dä. Ýer sen razy bolsaň basjak bolmasa basjak däl ýeriň gaýmagyny bozýanmy bozmaýanmy diýip gelýär-dä. Emma Aşgaýdyň pir muny görüp, şu ýerde munça halaýyga garşy garap, Arslan baýa garşy garap, baryp aýdyň Arslan baýa wada eden ýary bersin. Nalyşym ýetdi Hudaga syýa zülpi tar bersin diýip bäş keleme söz aýdyp duran eken, gör bak näme diýen. Ýar baryň aýdyň ýara, ýaryma jany, Artamaýa, artamaýa, Wada eden ýar bersin, Wada eden ýar bersin. Ah, nalyşym ýetdi, gel Hudaý-eý, ýa zülpi tar berdi. Adyny älemde dolduran, el dolduran, pälwanlygyny bildiren, pälwanlygyny bildiren. Ah, 300 pälwany öldüren, jadygöý hor berdi. Ýa rozy parz geler. Bagyş kyldym, bagş eýledim, Kerem jan eý, bar eden eý, Ýar bersen eý maňa harman eý, ýar. Bu gazal tamam edensoň, ýaňky Arslanbaý gaňrylyp seretdi, sözüniň bir ýerine Bagş eýledim Kerem jana diýipdi, Apa, şu ýanyndaky kiçjik oglana berjek bolsa menem razy eý, şoňa şondan gowy oglana menem beribilmenmin diýip, Arslanbaýam razy boldy. Munça halky halaýygyň içinde Harman däli gyz bilen Kerem jan ikisini bir-birine nikaýy musurmanlyk bilen nika gyýyp berip, Nirdesiň Şähri-Şirwan ussap adamyň ýurt diýip Harman däli gyz bilen Kerem jan aç gaýdyp gir alyp gaýdyberdi. Şähri-Şirwana gelip 40 gije-gündizläp toý-tomaşa berip aja nan berip ýalaňaja don berip at çapdyryp altyn gabak atdyrdylar. 40 günden soň Harman däli gyz Kerem jan bilen ak otaga saldylar. Harman däli gyz bilen Keremjan aga otaga girensoň özüňe belli. Dokuz gat çymylganyň gapdalyna geçip Kerem oglan Harman däli gyzyň ýanyna baryp, Äý, Gülharman jan, hawa, ahyry ýele düşmediňmi? diýdi. Äý, ýele düşenimiz-ä ýagşy, ýöne sen diýdi, bir gowy edip bir nama aýdyp bermeseň diýdi, sen gap, sen diýdi, dokuz gat çymylgana geçilmeýän sen diýdi. Äý, oň ýaly bolsa gowy edip bir nama aýdyp beräýin saňa diýip, şu ýerde özi hak üçin, özi durna, Kadyr Alla rehm eýlegin halyma owal adyň Rahym Rahman hak üçin islegen dilegin bergin guluňa ýedi gat ýer ýedi gat asman hak üçin diýip bäş keleme saýyp dur gör bak näme diýer. Istegin dilegin bergin guluňa, Ýedi gat ýer ýedi gat asman. Hak üçin, al hak üçin, al gyjaçyn. Injil okydy hezreti Isa, Töwrat hat berdi hezreti Musa. Alynyň jübti sen Patmaýy doka, Patmanyň bagry bir ýan bolgaý. Hak üçin, aý hak üçin, aý halym eý, eý durnalym, eý jelepim. Aý hak üçin waý eý. Aý durnalym ha heý. Aý hak üçin waý eý. Aý-heý, gara eýle duşmanlaryň ýüzüni, Kabul eýläň şu ketmeleri, aý sözüni. Murtuň bilen açarmyň gözüni, Pygamber eýlen Kuran bolsun. ýüregim. Aý hemranym gözelim meniň geregim, şypa bergin pany jahandan. Aý Hak üçin, aý halym eý, eý durnanym, eý şerepim. Aý Hak üçin waý. Aleý! Şaleý! Eý! Aý hak üçin waý-eý, durnanym ha-heý, Ine bu sözden soň näme harman däl gyz bilen Keremjan dokuzgat çyblyganyň üstüne iki bolup bökdüler aşak çümüp gidiberdi bular. Gadym daryň bereket kesegi ýaly, her wagt, her wagt bir aşaga bir jül ýaly görnüp gidýärler. Hoşwagt kyldylar, hemmäni basdylar işige temmäni. Gadym Gandy diýip bir çyra bar eken, onam üfledip öçürdiler. Iki aşyk-magşuk maksat-myradyna ýetip ýatybersin, ýagşy etsin myrada, ýaman agzyň ýudy olar gat näme boljak, hemme ýetgeý myrada. Şu oturan uly kişi hemmäň maksat-myradyna ýetip, hemmäňiň öýüňizde toý bolup.